Mara vilayatynyň käbir etraplaryna we oba ýerlerine arasy agyz suw bilen üpçünçilik ulgamlarynyň ýagdaýy göz güýnüligine galýar. Käbir geňeşlikler agyz suw üpçünçiligini suw goýulary we suw howdanlary bilen öz başdak gidermäge çalışýar. Bu aralykda şäher ýerlerine ýaşaýjylar merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň hadasyz iş tertibinden we yaramaz hilinden şikayet edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary günorta günnäwür Sewitin oba ýerlerine we Sewit paýtagtyna suw üpçünçilik ulgamlarynyň ýagdaýyna öwrenýär. Türkmenistanyň raýatlary esasan merkezleştirilmedik we öz başdak suw üpçünçilik ulgamlary arkaly agyz suw bilen üpçün edilýär. Käbir Sewitlerin suw üpçünçiligine suw daşaýjy ulug ferişdelerinden hem peýdalanylýar. Şäher ýerleri merkezleşdirilen suw desgalaryndan etraplar we oba ýerleri köplenç merkezleşdirilmedik ýa-da öz başdak desgalardan, ýerasty suwlardan, guýulardan we suw howdanlaryndan peýdalanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň günorta günnäwür Sewitde ýaňy ýakyna geçiren gözlegleri ýol öten Türkmenigala Bayramaly we Garagum etraplarynyň garamagynaky geňeşliklerde we oba ýerlerine ýerli hojalyklaryň agyz suw üpçünçiligine esasan öz başdak suw üpçünçilik ulgamlaryndan, guýulardan we suw howdanlaryndan peýdalanýanlyklaryny görkezdi. Murgap deriýasynyň Günwatar ýakasyna ýerleşýän ýol öten etrabynyň käbir geňeşliklerine, hususan çöl ýerleriniň alkymynda ýerleşýän obalarda hojalyklar öz başdak suw howdanlaryndan peýdalanýarlar. Geňeşlikleriň ýaşaýjylary ulug ferişdeler bilen ýaplardan suw daşadyp hojalyklardaky beton suw hogullaryny doldurýarlar. Hoguldaky suwun çägesi aşak çökenden soňra ony içimlik suw hökmünde ulanýarlar. Diýip bir oba ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Garagum kanalynyň ýakasyna ýerleşýän Türkmenigala etrabynyň zähmet geňeşligine ýerli hojalyklar agyz suw üpçünçiligine suw guýularyndan peýdalanýarlar. Adamlar 15-20 metr çuňlukda galylan guýulardan bedere bilen suw çekip suw içýärler. Diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Oba ýaşaýjylar 1990-njy ýylaryň 1-nji ýarymyna zähmet geňeşligine merkezleşdirilmedik suw üpçünçilik ulgamlarynyň ornaşdyrylandygyny, suw krantlarynyň oturdulandygyny aýdýarlar. Ýöne soňlugy bilen suw geçirji ulgamlardan Garagum kanalynyň arasylamadyk bulonçok çägeli suw akyp başlapdyr. Hatda käteler suw kranlaryndan otçöp hem akyp çykýardy. Soňra krantlarda suw kesildi. Suw kesilen soň şol löwürlerde owalarda peýda bolan neşekeşler ýeriň aşagyndaky turbalary ogurlap satyp başladylar. Diýip zähmet geňeşliginiň bir ýaşaýjysy gurrun berýär. Şeýlelikde ýerli hojalyklar suw guýulary arkaly öz başdak suw üpçünçiligini dowam etdirýär. Türkmenigala etrabynyň 40 kilometr töweregi Demirgazykda ýerleşýän Bayramaly etrabyna tarap süýüşden merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň käbir alamatlaryna duş gelse bolýar. Ýöne bu ýerlerde hem garaşdyrlygyň ýerki ýyllaryna döwletiň tagallalary bilen çekilen suw geçirjileri, suw krantlary kadaly işlemeýär. Bayramalynyň merkezine gola ýerleşýän mekan geňeşliginiň ýaşaýjylary öz obalaryna suw geçirjileriniň çekilendigini, ýöne suw krantlarynyň ýylyň dowamyna diňe bir pasyl işleýändigini aýdýarlar. Biziň obamyzda agyz suw krantlary bar. Emma olardan diňe kış paslyna suw akýar. Bahar, tomuz we güýz aýlaryna krantlardan suw akmaýar. Kış aýlaryna sähel suw akýar. Ýöne biz suw daşaýjy ulaglara suw sargap hojalyklardaky beton suw hogullary doldurýar. Diýip Bayramalynyň mekan geňeşliginiň ýaşaýjylary gurrun berdi. Mara vilayatynyň Demirgazyk böleginde ýerleşýän Garagum etrabynyň ýaşaýjylary etrap merkezine suw krantlaryndan berilýän içimlik suwun arasynda däldigini aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar hödürlenýän agyz suwuny diňe gaýnadyp içmeli bolýarlar. Hususan çağılar baglaryna körpelere diňe gaýnadylan suw berilýär. Terbiýeçiler suw üpçünçilik ulgamlary arkaly ýeberilýän agyz suwlarynyň gaýnadylmadyk halatyna çağılaryň arasyna iç geçme keseliniň köpelmegine ýol açýanyny aýdýarlar. Mara vilayatynyň çäklerini Garagum kanaly we Murgap deriýasy kesip geçýär. Şeýlede Han Howu suw howdan hem bu vilayatyň çägine ýerleşýär. Vilayat paýtagty merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlaryndan peýdalanýar. Ýöne şäher ýaşaýjylary köp gatly jaýlara berilýän suwun basyşynyň juda pesdigini aýdýarlar. Mar şäherine suwun basyşy köp gatly jaýyň hatda ikinji gatyna da çykyp bilmeýär. Diýip bir şäher ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Şeýle ýagdaýda şäher ýylaty köplenç suw nasoslarynyň peýdalanyp ýokarky gatlara suw çykarmaga çalışýarlar. Galbersede köp gatly jaýlara berilýän agyz suw şäher ýaşaýjylaryna görä xlorlanýar we köplenç azymtyk kakýar. Öz başdak nasoslar bilen ýokarky gatlara suw çykarylýan halatlar bolýar. Ýöne şol bir wagtda ýerdemin gatlarda suw turbalarynyň ýarylyp agyz suwunyň biderek akýan pursatlary, suw geçirjileriniň wagtyny bejerilmeýän halatlary hem bolýar. Türkmenistanyň soňky 4 ýyldan
gowrak wagt bäri ozal ilata mugu tödürlenen elektrik energiýasynyň tebii gazyň hem-de agyz suwunyň tölegli görnüşde üpjün edilmäge başlanylmagy bilen bu serişdeleriň üpjünçiligi döwlet tarapyndan gödäwçilik astyna alyndy. Hojalyklary suw we elektrik energiýasyny tebii gazy hasaplaýjy enjamlar oturduldy. Şeýle çäreleriň arasyna ilatyň suw serişdelerinden rejeli peýdalanmagy başlamagy bilen bagly käbir alamatlar ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususan şäher ýerlerine adamlaryň suwy bisarpa ulanmajak bolýanyny aýdýarlar. Merkez Aziýa sebitinde şol sany Türkmenistana suw meselesi iň möhüm we halkara hyzmatdaşlygy esasyna çözülmeli meseleleriň hataryna galýar. Howanyň üýtgeme bilen bagly global aladalaryň arasyna şeýle meseleleriň ähmiýeti has artýar. Türkmenistana etrek Sumar, Murgap we Tejen deriýalary, Garawum kanaly hem-de ýurdun Günnügur böleginden Demirgazyga tarap akýan Am derýa bar.